Epikele, sizlerem kysynganmysyla ömrüňizde? Sorama üke, sorama. Kysynışma şu bizi başymyzda şu. Bir olsunum bar ne desen, yankı kinoda gözetken anakonda ýylan barku, şuňa ogşydy. Haçan ýutar eken dep korkup duraman. Lekin, gelin diýen, üzüni kaýnenesini niçeli hurmet etip, etrafynda girdi kepelek bolup, 95 merte çaýyny 95-den demlep bersem, kaýnene köňlüni doldurmaýdy eken. Hä diýende ýakynda bir kaýna öýüne girse, üzüniň taza düşgen gelini üç aýlyk balasyny ýuwuntyryp durupmyş. Legeni suwdan dolduryp, üç aýlyk balany kulakynda iki kiseredan kysdyrowuk bilen kysdyryp, ýaňkyny legendeki suwa çümürip alyp, çümürip alyp durgan eken. Kaýnasy girip galypdy. Toba etdim, toba etdim, toba etdim, eý! Hazirki ýaş gelinlere aňy ýokma ýa? Heý, gelin, bala diýenem şündetip ýuwuntyramyla? Kulakyndaky kysdyrowuk nä suwy dese, gelin aýtamyş kysdyrowukdan tutup. E sen iş etin, üzümi kolum suwa pişip çykawersinme ýa dep. Rahmet, rahmet. Beş minut kaldy. Ýenem bir neseni, ine ýakynda pagta boldy, dogrymy? Hemmeni pagtaga kowdular, azgyna pagta gerek, azgyna pagta gerek dep. Hemmeni kowsalar meniňden bir-iki jilli ballany iş etipdi. Kanalyny boýuna kaçdy, palwanyny, şawatny boýuna. Karmak taşap oturypdylar. Birisi karmak taşap oturypmyş. Kolunda karmak, ýene bir kolunda uly ýarym silikat, kerwiç. Keyin birisi pagtaga ötüp batyr eken. Toba etdim, toba etdim, toba etdim. E, jilli oganmy bu bala? Karmak taşap oturgan ballary görgen mendan hiç bir kolunda kerwiç tutup oturganyny görmedim. Ne bela bu balyky ijjana tutam eken ya bu. Sorak getin kani. Hey bala! Huna bir kolunda kerwiç, bir kolunda daş wa. Huna daşu. Hiç akara daş mes bu apa. Siri bu amanı siri. Sihirli bu. Bilýädim, näkara sihr bar onuň. Ýaňky balam meniňni şoh, ýana-beýana garapdydan, Bir öpdürseňiz aýtaman. Hä, kaňkyskysan sen janam kökysan, şapbatly halyňa öpesiň geldimi? Daşyň başyňa düşgeýsene kaňkyskyr dep ýetipdi. Baryp pagta teri bürgen eken, terýän pagtasy könüni doldurmyn dur. Özi bir şapbatly bala bolsa, öpse öpe goýsun. Bu daşyny syryny bilip gideyim muny. Heý, janamek! Bere gel. Al, öpseň öp. Başyňyň syryny aýt. Ýaňky bala, Aýnan tarapyndanam, Apa, bu daşyň syr-püri ýok. Bir saat oldy karmak taşap oturypman, bir çowak dürtgeni ýok. Lekin daşa siziňni törtüsi ildi demiş. Menem pagta terdim, ýaş boldum, kiçgine boldum. Üçünçelli baladym men. Teatrdam işledim doksanynjy ýyl, maly iş diýdi anadylar meni. Maly iş diýdende ýügürip çykady anadym. Pagta tere biripmiz bally aýtdy. Maly iş, seni haltaga salaly. Ölçetemiz. Günde 80-90 kilo çykadan pagta büyün 150 çykady. Ne dediň? Boldy tamam dedim. Haltanyň içine girdim. Dymly duşum pagta bilen dykgasladylar. Haltanyň agzyny baýladylar. Bizeniň terýän pagtany pagtahanaga alyp gitedigon traktor geldi. Pat-pat. Ýaňkyga meni öweýläp ýükläberdiler. Haltalaryň üstünde ýatypman pagta haltada. Dem aladan döşük koýulgan dem alyp ýatypman. Hiýdelip gitdi galtyňa gultuň gumpala gumpuň eşulany urup batyrman. Ýarym ýolda togtady. Sekiz kolhozçy ýürgen eken, 12 halta pagta tergen ekenler. Ýaňky pagtanam üstüme atyberdiler. Güm, güm, güm sekiz halta gelip düşdi. Dem alyp olmay ýatypman gysylyp. Hellöňkildi-de, her aýlanmada bir dem alyberemen. Üç som, beş som sadaka aýtaberip, pagtahana barynça bir 500 soma çykypdy bu. Men bargandan keyin ýaňky traktor üzi agdarmydy ony eken. Güdeli, güdeli törtüsi çykdy lan. Ýaňky haltany tutup pese zyňmaka garadylar. Men ýatkan haltam bir towlanyp aýlanyp çykyp gitdi. Baý atyrman bir kellem pes takalyp gitedi, bir aýakym pes takalyp gitedi. Ylaýym kellem bilen düşmegeýmen, güwdem bilen düşmegeýmen, bir pagtasy köpüräk ýan tarap bilen düşgeýmen, agyrmagaýman dep baý atyr edim, bolmady. Bir kellediň keseki şu bykyny bilen düşdüm. Dem aly ölmeý ýatypman. Zatyrra sürrebek gitdiler haltany. Haltany içinde ogandan keyin baý atyrman sürrep alyp bardylar şu tarazyga bir çekip urdular. Tarazam demirden bogan muşuna düňke miýe diýdi. Pagtany gysyp ýyglap çugup ýatypman, üstümden ýene iki peşkir pagtanam koýdular. Täbilçi ölçemeke garady. Gözli ürgenip gitgen. Günde bir pagta halta bilen iki peşkir pagtany niçe çykjakyny. 85-90 çila kilo çykyp durgan närse, bugün 150 çykdy. Hyraply. Pagta zag bolup açylyp ýatypdy. Körek isitip teripsile, hä? Ýok, ýok, açylgan pagta terdik. E sen kesek salgansyla? Kesek samadyk. E sen suw goşgansyla? Suwam goşmadyk. Tekşirip göremen. Eger ýa suw bolsa, ýa kesek bolsa, bir kilo pagta ýok. Ýagşy, ýagşy dediler. Haltanyň içinde ýatyp zatyrra bir kol girip çykyp gitdi. Ýaňky pagtany ikisiniň munduny teýnekläp durupdy. Kan kysgyrla meni aldapsyla. Pagta açylyp ýatypdy. Körek teripsile, suw goşupsyla, ine suw akyp ýatypdy diýdi. Ýaňky ikisi indemeýin durupdy. Kury töhmet adam adym gaty tesir etedi eken. Şu wagt haltany ikiye bölüp çykdym. Heý brigada! Bize açylgan pagtalary terdik. Siz meni iş tanamaýandaki pagtany tekşirip durupsyz, başga pagtany tekşiriň dedim. Meni erdiler. Sag boluňlar, salamat boluňlar. Hemişe gülüp ýürüş sizlere nesip etsin. Rahmat Zaripboy. Azizlar, konsertimiz davom etadi.